Bu soragda şu soragy berýän adam ýurdun içinden ýadýan bolmaly. Häzirki wagtda ýurdun içinde awraý sözüniň manysy ýitip bolup gitdi. Kimler ony baýlyk duruýdy, kimler hökümete gulluk etmek diýip düşünýär. Sebäbi gorkak hökümet kanly kamçysy bilen ejizleri urup, her işe burnuny tokup, haýwat atyp, gün bermän gaýşaran bolup gedýär. Öň sesi ýüni çykmaýan hökümet işgäri indi başgalardan tabyn bolmagy talap edýär. Meselem, owalaryň hökümet tarapyndan bellenen muamlalary halkdan tabarly bolup, şükür edip, padşany goldamaga çagyrýarlar. Ullakan aýlygan berlene oglary ýöne ýene halkdan umydgar bolup, doga okap, ölü jaýlap, 5 manat alýarlar. Ýa-da milisiýalar kaz ýollaryň kömegi bilen öýler diňleýärler. Hakykat aýdylaýmasyn, Türkmenistanda ýaşar ýaly bolmady diýilaýmasyn, ýa-da bizden bir ruhsat biri baýaýmasyn, biz aç galar diýip berk gödöwçülük edýärler. Diňeşdirmek üçin öňkü döwürlere seletsek, esasanam merde adamlar awraýly, hormat syýlagly bolupdyr. Matmul atamyz öz goşgusynda 100 namart yerini tutmaz bir merdiň, mert çeker täsibin iýliň ýurdun, bitiren işini görüň namardyň, jeňdir diýip gaçar, duman ýoluksa diýýär. Ýene de ýurtdaşynda awraý gazanmak, pul gazanmak hasam ýeňil. Meselem, daşaryrda işleýän watandaşlarymyz noldan başlap, hünär edinip, iş kesip alyp, öz watandaşlaryna da iş berip, pul gazanyp, alkyş alyp gedýärler. Ýurdun içinde şunu etjek bolsam, sana hökümetde arkadagy gerek. Çünki olar Türkmenistanyň iň awraýly adamlarynyşyn. Olar sana öz başda hereket etmäne ýol bermeýärler. Sebäbi olar özleriniň ejiz tupoýdygynyň bilinmeginden gorkýarlar. Zor bilen diňe özlerini diňledýärler. Ýene esas meselelere gelsek, awraýy ýönekeýje TikTok'da, YouTube'da, internette oturup gazanýarlar. Aslynda awraý sözüniň manysy özüň alyp barşyň, maşgalaň, zekiniň, mertligiň, arnamatyň, eden işleriň bilen baglanşykly. Awraý sözüniň manysynyň bozulmagynyň iň esasy sebäbiniň biri Türkmenistanda pulun kıtçılığı. Pul awraýdan ýokarda durýar. Käbir adamlar öz wyjdanyna garşy gidip, arnamatyny satyp pul gazanýarlar. Ýene biri öz çagasyny Aşgabatda ýaşatyn, pullu bolsun diýip Aşgabat propiskaly raýata satýarlar. Öň öýünden çykmaýan, en atasyndan söýgüli aýaly we çagalaryndan aýrylyp Aşgabatda işlemäne gitmeýän adamlar indi çagasynyň terbiýesiz ösmegini göz alyp ýat ýurtlara 5-6 ýyllap gidýärler. Deport bolmak howpy bar, başgata müňlerçe howplar bar. Şolaryň hemmetine göze alýarlar. Awraýyňy gaçyrmaň, awraýyňy ýitirmäň, awraýyňy pula satmaň adamlar. Sag bolun.